بسم الله الرحمن الرحیم سخنرانی در مورد حکم جلباب و اهمیت حجاب شرعی در اسلام موضوع این جلسه چگونگی تغییر جامعه اسلامی به کفر و ارتداد و چگونگی پیدایش سستی در اعمال اسلامی سخنران حافظ امان الله خوند یلمه. Ikilenji jelesämiz hijabyň hakynda. Şuň üstünde gürrüň etmekçi boldum musulman dogan. Kişi türkmen gowumdan bir soramaly. Kişi bihijabi biziň aramyzda nirden gelipdir? We neden abi fakat gowmy türkmen? Belki şu ummat yslamda nagadar bihijabiler am bolugly, nagadar arap ýurtlara baraňda, Kuranyň inen ýurtlaryna baraňda, şäherlerine baraňda, şu suratynda bar ahym bir najur suratynda bethijabi, bihijabi am bolugly. Şi betbagty musulman doganym nirden başlagly? Ellet nire bilýäň? Kän zat bolýa ma'lul. O ellet näme? Bir zat bolýar ellet. Bir adam şo merizleýär. Merizlände şoň ellet merizisini tapmaly. Mälullar kän oň. Gözi garaňkyýa. Ysgyny ýok. Bilinde dogry ýaraw ýok. Gulagy dogry eşidenak. Dogry saňa diýsem işdäsi tutanak. Iýen zadyny gusup dur. Şoň hemmesi mälul şi. Emma şuň bir elleti bar. Näme diýip şeýle bolupdyr? Biziň-de jamaamyz şeýle. Muşkil nirde musulman dogan? Muşkil şu ki meni senden bar şu fikri üýtgedipdirler. Tefekküri üýtgedipdirler. We şu tefekküriň üsti bilen bizi özünden razy musulman edipdirler. Özümizi hakyky imanly Kuran sünnete mutabyk bilip-de biz Ýolumyzy üýtgedipdirler. Näparum? Öňçe ynsanda fikr üýtgeýär. Balyk wagty ki porsuýar diýýär. Balyk porsuýanda nirden porsuýar diýýär? Balyk porsuýanda kelleden porsuýar. Şu kelleniň gapysyna isgak görmeli. Ynsan wagty ki porsuýar, ynsanyň üýtgeme öňçe tefekkuryndan, ýürekde duýgular bar, tefekkury üýtgedipdirler. Iqbal näme diýýär? Çon şebed endişeýi kowmi harap. Çon şebed endişeýi kowmi harap, Geýri hales gerdet bidesse sime nab, Mireden der sineş kalbi selim, Der nigahy u kej aýet mustakim. Wagty fikr üýtgeýär, dogryny egri bilýär. Mireden der sineş kalbi selim, Der nigahy u kej aýet mustakim. Dogryny egri görüpdi. Pes öňçä näme etmeli diýýär? Pes nokastin baýeteş tethiri fikr. Bädizan asan şebed tämiri fikr. Öwçe fikir dogrulama musulman dogan. Fikir näme hakynda? Jahanbini islami näme diýýär? Şu dünýä näme üçin gelinipdir? Maksat näme? Şu dünýede näpar musulmançylykda ýaşamaly? Taki Allah razy bolsun. Pygamber Huda aleýhissalam şerigaty maňa saňa muwafyk bar ahym, şerigata görä şonuň şefaaty maňa saňa nesip etsin. Biz öňçe tefekkür dogrulamaly. Emma şu tefekküri kim üýtgetipdir musulman dogan? Şu tefekküri ki şu gün jami islamyda Sen görýärsiň Kurana hylaf, sünnete hylaf, şeriata hylaf şah çykarjak bolýarsyň. Musulman dogruja Kuranyň aýtýan zadyny men kabul edemok diýýär. Musulman dogry Pygamber Huda aleýhissalamyň aýtýan zadyny masgara etýär. Edilip duran zady masgara etýär. Lagyl kemez kem şu bolsa meşikki edibilmännu Allah kuwwat bersemişdik. Başarmanu ýüzüň ak bolsun diýsemişdik. Edibilmännu maňa-da doga ediň diýip aýtsamişdik. Emma ýok beýle boluksyz. Dogruja Kurana ters, Pygamber sallam sünnete mutabyk dogry şoňa ters näme etdi ol musulman? Ady musulman gelipde şerigatyň tersinde dur. Emma nämäni üýtgetdirler? Fikri, duýgyny, fehmi, bineşi, bineşi islamy Negereş bilen jahan näme maksat bilen ýaşap ýa näme üçin gelipdir, näme üçin barýar musulman dogan, şu üýtgewdi. Muny üýtgeden kim? Wagty ki Urupada ingylaby seneti bolýar. We şoň mebnasy bilen barahym olar muhtelif ikteşafatlar edip, bark ýalak, telefon ýalak, telewizion ýalak, mahwara ýalak, muhtelif maşyn ýalak, muhtelif lawazematy zendigidaly towlid edip, towlid edip, towlid edip, Musulman ştada näme etdi-de, özüni hagyr bildi. Olaň Marahym gulamy berdesi boldy. We Urupa gelipdi şol öz seneti maddysy bilen, şoň üsti bilen bir çiz zatlar ihtyra edipdi Marahym, gelip öz ferhengi garbynda şol ihtyraatyň üsti bilen ummat yslamyň üstüne näme etdi? Töňkäk goýberdi, bir sürü tebligatlar bilen ki näme etsin, gelsin ummat yslamy dargatsyn. Şol wagtky jeňkaý selibi tökenýär we kafirler görýär ki, şu musulmanlary dargadyp bolmaýar. Nabut edip bolmaýar. Biz öňçe näme etmeli? Fikirlerini dargatmaly. Leşgerkeşi bilen, bombaklamaklyk bilen, gylyç bilen, şemşir bilen bularyň öňünde durup boljak däl. Belki biz şularyň howiýetini enderundan üýtgetmeli. Göreňde şir bolsun, emma ady şir bolsun, emma näme etsin? Goýunlaryň arasynda gezip bilen şir bolsun. Daşyndan görende sakgally, sermekli, selleli, ady musulman. Takçasynyň depesinde Kuran, emma günde bäş wagtda azan çekilip dur, emma zindigisini näme etmeli biz şuň? Benehwi üýtgetmeli, taki bize görä fikr etsin, bize görä hereket etsin. Otam şu taýdan Ferhengi Garp geldi, şu öz seneti pişreftlerinden istifade edip, üç däne syýaseti hatarnak ummet islamyň aleýhine näme etdiler diýe, gelip pyýada etdiler ki, biz eger şu üç däne syýasatda muwaffak bolsak, Ehtiýajy ýok tuba taň ibermeklige. Awalkysy näme? Ihtilaf biendaz hökümet bukun. Dowamysy näme? Ýek gadam be agap bi hatyry do gadam be jelo. We sowy merhem näme? Sadyr kerdeni ferhengi gart ki biz ferhengimizi şulaň üstüne töňkemeli. Awalkysy näme boldy? Ihtilaf biendaz hökümet bukun. Geldiler ady musulmanyň üsti bilen hamana şu Arminius wan biri ýalak bir Jasus adamdyr. Musulmanyň arasynda Kümüşdepede ymam bolan adam şuňa meňzeş zatlar bilen bar, ady musulman atlar bilen ummaty yslam üçin rahne edip, güruhbendi edip, güruh güruh edip, jamaat jamaat edip, ol muňa beý diýip, bul muňa beý diýip, şu suratynda ihtilaf oklapda näme etdi? Gelipdi ummaty yslamyň arasyny barahym açdy, ittihady aýyrdy. Ve la tenaza'u fetefşelu ve tezhebe rihukum. Allah Teala dawalaşmaň diýdi. Haka dawalaşma bolar, emma Öz araňyzda entejik gürrüň üçin dawalaşsaňyz, näme bolar? Fetefşelu, siz sost bolarsyňyz, bozdel bolarsyňyz, gorkak bolarsyňyz, we tezhebe rihukum, siziň kuwwatyňyz gider diýýär. Mutäessifana olar gelip şu ferhenk bilen, şu syýasat bilen näme etdiler ummaty yslamyň arasyna ihtilaf okladylar musulman dogan. Hemçenki şu günki türkmen serhedi görýärsiňda. Ki her gaýsy bir çetde biri Osmany diýip dur özüne, o biri özüne Wahhaby diýip dur, bir tarapdan biri özüne Sefi diýip dur, bir tarapdan biri özüne Towhidi diýip dur, bir tarapdan özi gaýry muhallet diýip dur, o tarapdan biri Selefi diýip dur. Şuň hemmesi musulman dogan, şu duşmenany islamyň şunda nagşy bar, porum-porum bar şu arada ýollar bilen şu elkaby islamy bilen gelipdir näme edipdir islamyň arasyna rahne oklagly. Halinki şu ummat bir ummat, bu tada ady ehtiýaç ýok. Biz hemmejigimiz Iki zada taby bolmaly. Kurana görä, sünnete görä, şerigata görä, kitaba görä. Ikisi bir zat. Kurana görä, sünnete görä taby bol musulman dogan. Indi şu Kurany, sünneti sen her ýerde tap. Aht bolsun, möhüm däl, Hanefi mezhep bolsun, Şafii mezhep bolsun, Maliki mezhep bolsun, Hanbeli mezhep bolsun, haýsy bir zady ki Kurana, sünnete mutabykmy, şerigata görä musulman dogan. Şony göze sürüp edip, şony ýaşamaly. Bu atlardan, elkaplardan zat bilen el çekmeli. Elbetde şu zada bir gürrüň bar. O-da şu ki, şol dini düşünmeli zatlary näme etmeli? Ummaty yslam 1400 ýyl Allatagala şu ummata ummat edip saklapdy. Şu ummat gomrah bolmapdyr elhamdülillah. Ýagny gomrahy şunda bolmadyk däl, emma hak jemaat ähli sünnet wal jemaat hemişe hak bolup gezipdir. Şu jemaat ähli sünnet wal jemaatyň tertibinden inşallah çykmaly däden. Onam şadan bir syýasaty ýaňky boldy. Ikilenjisi näme? Ýek gadam baga bi hatyr do gadam bejelo. Gelýärler Hökümet-haý islamyň içine bir siri imtiýazlary biz size berjek. Falan karhana gurup berjek. Falan falan etjek. Bu taýda biz size neft çykaryp bereli. Ýene bir zat edeli. Zahyra näme ýek gadam yza gaýtýarlar. Emma derzemle iňki şu zatlary etşi ýalakda bihatyr du gadam bejelo öz ferhengini şu tak getirip muhtelif risalalaryň üstünden şu taýda näme etýärler musulmanyň logmasynyň haram bolmaklygyna, musulmanyň logmasynyň marahym bir Şübheli bolmaklygyna zähmet çekip, o tarapdan bihejabi, betejabi, besureti penhan marahym ýaramaklygyna nahaýatan aşgär bolupda, şu suratynda zahyren gelip duran musulmanlarynyň marahymy elinde däsbesse durlar, emma hakykatda etekden işläpde näme etýärler? Harap etýärler. Hemçenaniki şu zat nagadyr ulamalaň hakynda-da bolugly. Başdaky memaliki islamyda şu edilen iş. Gelýärler ulamalara ýek gadam bagap yza gaýtýarlar. Çakerem, nowkerem aňry bäri diýip, Soňram näme etýärler? Şol alymyň, şol ahunyň, şol mowlewiň benehwi özüni döwlet wabeste etýär. Türkiýede edilen iş, Afganystanda edilen iş, Pakistanda edilen iş. Gelýär döwleti özüne wabeste etýär, wabeste etýär. Otam bir gadam yza gaýtdy. Oňa bir mugyýet berýärler, oňa bir şahsyýet berýärler. Oňa bir barahym saňa bir wejahat berýärler. Yza gaýtýar, wagtyky ulama Hazaraty merdimde görüpdir käwagty ine döwlete goşulyşdy-da. Ynsanlar şuň bilen näme bolýar? Dinden etimat selp bolýar. We wagtyky bir adam şu ýoldan gelip çöle çykarsa, şol alymyň näme bolupdyr? Soňram bolan zat şi, wagtyky logmasyna nahalysy girýär. Logmasyna Allah bilen pygamberiň aýtýan ýerinden barhan tämin bolmaýar. Şoň ertibaty Allah bilen gat bolýar. We şu suratynda Türkiýäni dargadypdyrlar ulamalary. Goşgy dogrusynda Afganystan sona gadar tike-tike edip barahym kafirler zatlar bilen bölek-bölekdir oklapdyrlar musulman dogan. Otam şo taýdan bu-da şuň üstüne gürrüň. Bir gadam yza gaýtýarlar, zahyran, emma etekdäki öz maksatlaryny yzarlap barahym, şu suratynda jamaada gelýärler, dudestegi döretmeklerine näkeme sebäp bolýar, Hudaý saklasyn. Üçlenji gürrüň näme? Üçlenji gürrüň şuň üçin musulman dogan, o-da şu ki, sadyr kerdene ferhengi garp. Garp oturan ýerinde oty, öz ferhengini şu telewizionyň üstünden, mahwaraň üstünden, CD-iň üstünden, oňam saňa diýsem WhatsApp-yň üstünden, onsoň Telegram-yň üstünden muhtelef resanahaý ijtemaýy we guruhi fezaýy mejazyda bar, ýa fezaýy hakykyda bar, şulaň üsti bilen gelipdir näme etýär jamaa öz ferhengini sadyr etmek üçin agyr baş zähmet çekipdirler musulman dogan. We şi ferhengi sadyr etmek üçin hop indi gelme musulmanlaryň fikirlerini soň oýnamalylar. Näme deýlipdirler? Üç däne ýol oýnapdyrlar. Awalkysynda oňa şu kanun, şu neda jamaada bir embuh külli jahanda neda bermän durdy ferhengi garp şu öz resalarynyň üstünden ki näme musawaty zen u mert heleý erkek barabar näme diýip erkekler daşarda bolmaly heleýler öýde näme diýip erkekler bir biri bilen rahatja oturyşyp turup bilmeli biz heleýler erkekler bilen oturyşyp turup bilmeli näme diýip näme diýip gelelimiň adyna bimanaýy feminizm Erkek heleýler deň bolmaly diýip, gelip jamaň üstüne tefekkuratlaryny elga etmän durdylar. Ony haýtanda, şoň yzyndan ýene bir syýasat azadiýi mutlak gazanan. Heleýler azat bolmaly. Kim aýdypdyr heleý öýde işlemeli diýip? Kim aýdypdyr heleý ýüzüni örtmeli diýip? Kim aýdypdyr öý heleý hanaşyn bolmaly diýip? Heleý-de başga şu ýaly karhanalarda, dükanlarda, perestary, muallimi, falan-falan, şuňa meňzeş zatlary hetmin jamada şular-da bolmaly diýip barahym, muň üstüne şuar bermän durdylar. We nihaýetem bu nämä sebäp boldy? Ihtilaty bi gaýdu bendi zen-u mert, heleý erkekler goşulyşyp, gatyşyp şu suratynda ýaşamaklyk, nihaýetem musulman dogan näme etdi? Şuny asan etdiler jamada. Şu tefekkür bilen geldiler, heleýleň üstünden. Çünki wagtyky heleý erkek bar hem goşulyşyp-da, gatyşyp, şu suratynda biduni perde, biduni mährem, biduni namährem şu zatlar bir raýat etmäni gelip-de jamaada şu suratynda aýlansa, şuň yzy fesada ahlagyýa barýar. Şuň yzy fesada ijtimaýyýa barýar. Şuň yzy hyýanata barýar. Şuň yzy diýanatyň elden gitmekligine barýar. Şuň yzy rahmat perişdeleriň ýerine öýde şeýtanyň hakim bolmaklygyna barýar. Şuň yzy hyýanata barýar. Şuň yzy bir zatlar diýip barýar ki, şu günki biz jamada nagadar zatlar mütäessifane öz gözümiz bilen görüp durus. Onsoň nahaýatan geldi diýe şu syýasaty. Şu ýaňky ferhengi garby sadyr etmeden çürim, heleý erkegi gaçdyrmadan çürim, şuňa näme deýildi diýe. Onsoň ştada habar miýanada şu syýasatyny pyýada etmeden çürim, muňa syýasaty keşfi hijap diýerler. Iki däne adam tapdylar diýe. Awalkysy kim? Ataturk Türkiýede We ikilenjisi Reza han, Reza hany goldur. Şul adam ikisiniň gelip-de jamaada şulaň üstünden hökümetiň üsti bilen bir möhüm ýerden başlap-da gelip bihejabyn am etmäge durdular diýip. Atatürk mütäessifana Allah lanet etsin şony. Türkiýäni dargatdy, hökümeti döwleti Osmanyny dargatdy. Şol şo tada muvaffak boldy. Kamylan şuň hakynda kül memleket eline getirip barahym. Şu ferhengi garbyň eýni barahym şol Istanbul aslynda barahym Islam bolmuşdyk ol. Islam bol, Islam şu taýda beter kämmişdik. Bu Türkiýä gidip gördük. Nägadar ulakan ulakan mesjitler bar şo döwürde Osmany wagtyndan galygly. Islam bolmuşdyk. Emma togram Atatürk gelip şu keşfi hijabyň üsti bilen fähşahanalary açmaklyk bilen, gomarhanalary açmaklyk bilen, şuňa meňzeş zady açmaklyk bilen, heleý erkek bile okytmaklyk bilen Islambol näme boldy? Istanbol. Istan zadyň bol boldy Hudaý saklasyn. We Reza han goldurdy gelip şy syýasaty gelip Iranda öňçe öz öz aýalyndan başlady diýýär. Şy öňçe ýani öz aýalynyň çargadyny aýryp, öz aýalyny limi lokda urýan meleýi amda adamlar bilen bile elleşip, bile salamlaşyp şu suratynda başlady. Emma elhamdülillah Iranda ähli sünnet bolsun, ähli şygalar bolsun, zatlar bolsun, şularyň hemmesi ilerlikde birigip, näme etdiler? Şoň öňünde kamylan durdular. We elhamdülillah şo tada şoň syýasaty garbyň şu syýasaty ki gelsin Iranda-da keşfi hijap etsin, elhamdülillah musulman dogan namyt boldular, nakam boldular, şikest diýdiler. We sen gadym biziň öz ulamalarymyz barmyşdyk, Allah rahmet etsin, Abdulkadyr ahun rahmetullahi aleý, ondan soňra Abdulwahab ahun Dagystany rahmetullahi aleý, ondan soňra ýaňky Nurjan Karyň dädesiniň ady näme ol Annamuhammet Kary Nurjan Karyň da dädeleri şular şo zamanyky keşbi hijap bolupdy barahym şo wagtlarda şu mesele şolara agyr degip. Kehi biz aýalymyz gelmeli erkekler bilen goşulyşmaly, kellesinde muň çargadyny aýyrmaly, çargadyny aýyrmasa saçyny kök edip gezmeli, saçyny kök etmese ýüzüni kök edip gezmeli, şu suratynda biz jamada ýaşamaly, şu boljak gä diýip küllen Iranda göçüp gitdiler Bagdada garşy. Gadym ulamalar ýagny hejabyň üstüne şu gadar gaýym içipdir musulman dogan. Şolar fakat mesele hejapdan çynym, tewel dille aňsat, hana we kaşana, saz-u saman bar ýok ýer ýurt Tamam ol mugyta içtimaýy ki olarda barmyşdyk. Şony äpberipdi bara hem Irandan külden çykyp gitýärler. Nämeden üçin musulman dogan? Fakat we fakat şi hejaby islamyny bara hem raýat etjek bolup bara hem şu suratla Bagdada garşy şuna çykyp gitipdirler musulman dogan. Emma elhamdülillah Iranda şo ferheng nakam boldy. Ýöne garp öz ferhengini, öz tefekkuryny, öz idesini, öz nezerini Öz duýgusyny jamy'a şol öz resalarynyň üstünden ýaýratman durdy, ýaýratman durdy, ýaýratman durdy, ta nahaýatan bu görse bu bilen-ä boljak gä. Bir tefekkür oklamana durdy, şo bir tefekkür bilen sada awwal başdan türkmen gowum birçe kep bilen allanyp gitdile. O-da näme? Ýüregiň arassa bolsun. Hemme nagşalarynyň bar-ýogy birje kep bilen ki näme? Ýüregiň arassa bolsun diýmeklik bilen hemme zady hal edip goýdular. Mährem kim? Ýüregiň arassa bolsun. Namährem kim? Ýüregiň arassa bolsun. Reba zat ibermeli, ýüregiň arassa bolsun. Bilmeýän ýene bir zat bermeli, ýüregiň arassa bolsun. Hemme günäler, aýdym-saz aýtmaly, ýüregiň arassa bolsun. Binamaz gezip ýa, ýüregiň arassa bolsun. Birje däne jümle bilen gelip-de Ferhengi Garp bu täsüfana türkmen iliniň arasynda şu bir najur suratynda özüne jaý açypdyr. Otam şo taýdan barahym gelip-de näme etdi şuň üsti bilen fikir üýtgedi musulman dogan. Gürrüň şuň üstünde-de. Tefekkür üýtgetdiler. Awal musulman şu form düşünýärdi, günä etseň Alla narza, Gewün gören jennet görmer diýipdir gadym köneler. Ýagny Allaň gewünini görmeli bolup durka, aýalyň gewünini görmeli, Allaň tersine. Allaň gewünini görmeli bolup durka, dostuň gewünini görmeli, Allaň gewünine. Allaň gewünini görmeli bolup durka, şerigata görä bolmaly bolup durka, hemsaýaň gewünini görmeli, Allaň tersine. Her kim bolsa türkmen gadym düşümde musulman dogan şuny düşünipdir ke gewün gören jennet görmer diýip düşünipdirler. Emma şu tefekkür soňra üýtgedi. Şu tefekkür üýtgetdi-le, gewün görmeli boldy, Allanyň tersine gewün görmek gowy zat-a. Tefekküri üýtgetdi-le, we nahaýaten şo tefekküriň üýtgemekligi bilen näme etdi? Hemme zat hem üýtgäp gitdi musulman dogan. Onsoň şo taýda Igbal aýtýar-da, Milleti ra raft çun ain zedast. Wagty ki seň diniň bolmasa, ainiň bolmasa, kanuny zendegi sen kime görä ýaşamaly? Kime görä bolmaly? Näme maksat bilen ýaşamaly? Näme ide bilen ýaşamaly, näme duýgy bilen ýaşamaly, näme jahanbini bilen ýaşamaly, näme negeriş bilen ýaşamaly, wagty ki seň negerişiň üýtgese, ondan soňra seň amalyň hotba-hot üýtgär musulman dogan. Ykbal näme diýýär? Milleti ra raft çun ain zedast, misli hak ejzaýy u az hem şikest. Hesti muslim ze ain est u bes, batyny dini nebi in est u bes, ger tu hahi muselman zisten, nist mumkin juz bi Kur'an zisten, az telawet ber tu hak daret kitap, To hemi kami kezumi hahi biýa. Musulman awwal şu form düşünýärdi, emma soňrak tefekkuryny üýtgetdiler we birçe kep, birçe jümle bilen näme? Ýüregiň arassa bolsun. Indi aňsatjak bolupdyr günä etmeklik. Tarap gybat etýär. Agaý falany. Gybat etme-ha. Ýok, men ýüzünden aýdaryn oň diýýär. Ýüregim arassa diýip, gybat edip otyr, ýüregiň arassa bolsun. Ýürek, ýagny eýni zyna etmeklik, zynadan-da pygamberimiz beter diýipdir gybat etmek musulmanyň yzyndan. Gelip rahatjak näme etýär? Gybat etme, ýüzüne-de aýdaryn, ýalan bolupdyr maslahaty. Oňa-muňa töhmet turýar. Agaý falany, sen näme töhmet turýaň? Hemme kişi aýtýar-daý. Men oňa teleke niýetim ýok, maksadym ýok. Hemme kişi aýtýar, men-de aýtýan. Musygy boldy, arameşe äsap. Ondan soňra resanahaýy guruhy boldy, şebekhaýy mahwara aňry-bäriň üstünden nagadar mefasitler jama deýräp dur. Bu bolupdyr näme? Şebekhaýy içtimaýy Mejlise harama barýa, aýdym ba, gyjak ba, dutar ba, ekerdun ba, jaz ba, raks rakkasy sadaja. Ýekşap hezarşap nemişe. Biziň ýüregimiz arassa ki, biziň ýüregimizde telekelik ýok, bir gije şporun bolupdyr-da, mährem, namährem, aga, bajaň heleý bilen oturyşmaklyk şerigat haram etdir. Gelnejeň bilen ýüzleşip gepleşmeklik Allah şerigat haram edipdir. Aga, falany üçin mährem, namährem gürrüň bar. Sadaja bir gürrüň näme? Ol şporun ki, ha, ýürek arassa bolsun. Sadaja özüňden mesal, türkmen diýýär, ýaňky dürtgüne üçin özüňe bas, Ötmese kesekä bas diýipdir. Sen özüň şu wagt, şu wagt döwletiň kanuny bar. Çarralarda çyrak gyrmyzy goýupdyrlar. Sen şu çyrak gyrmyzda haýsy bir adam ýüregim dogry diýip geçip gitse şoňa näme diýerler? Jerime bolarmy ýa bolmarmy? Towkyf bolarmy ýa bolmarmy? A sen gije sagat on ikisinde barypdyrlar. Çyrak gyrmyzy bolupdy, hiç zat ýok, adam-da ýok. Ýene şo tada durmalymy ýa durmaly dälmi? Näme bolýar biz özümize gezek galsa? Biz şo taýda dünýeki patyşalygyň kanunyna gezek galsa, şo taýda ýüregiň arassa bolsa geçip gitmeýär. Eger geçip gitse hem biri, gara gaýgysy şy ki, mabada dürbi mahfi bolamasyn. Mabada gapdalda biri duran bolamasyn, şymaran bolamasyn. Emma Allaha Resulyň aýdanyna görä gezek galsa, ýüregiň arassa bolmaklyk musulman dogan, bu boljak zat däl ki, Allah Resulyň aýdanyna ters, biz gelip ýüregimiz arassa diýeris. Sen şu wagt öz oglanyňa basda gör sen. Öz oglanyňa basda gör, oglanyň şu wagt sen malahym çagyranda gelmese, bir çagyranda gelmese, ýa çagyranda gelip-de aýdanyňa ters etse, men sen näce bolarsyň musulman dogan? Onsoň şu taýdan bir-iki sany aýa mysal Kuran aýdaýyn. Keşi tefekkur, wagan galat tefekkur. Ki jamaada Allah Resulyň aýdanyna ters ýaşap-da, gelip näme etmeli? Hä, ýüregiň arassa bolsun diýmeli. Aýy dawazde bardan okyň. Aýy sizde, aýy çarde, Sure-i Nisan bardan okyň. Gürrüň nämäň üstüne? Sadaja gürrüň. Sadaja gürrüň, mirasyň gürrüň. Wagty bir däde ölýär, bir näne ölýär, erkek dogana ýetmeli zat bar, aýal dogana ýetmeli zat bar. Kuran şuny düşündirip dur şu tada. Kebir şu Kuran dogry miras diýýärler musulmanyň gürrüňi, kafiriň gürrüňi däl. Kafire Kuranyň hokmy ýok ki sen mirasyňy pölmeli diýip, oňça ol iman getirmeli. Miras meselesinde gelýär bir erkek adam. Öz aýal doganyna zulm etýär. Enesine zulm etýär. O doganyna zulm etýär. Iki aýagym bir köwşe sokypdyr, men razy boljakkä men falan öz hakyndan edafa, nahak, her nefi aýal doganyna bolýa diýdirip, enesine bolýa diýdirip, başgaki doganlaryna bolýa diýdirip, ökelejek kişi bolup ýene bir zat bolup, şo tada haky nahak etseň, Allatagala şu ady musulmana fakat miras derekli, Eden hatasy derekli ebedi jähennem diýipdir musulman dogan. Näme diýip? Şo wagty logmaň haram bolsa, logmaň nahak bolsa, seň namazyň-da kabul däl, arazaň-da kabul däl, zekatyň-da kabul däl, üşüriň-de kabul däl, zikriň-de kabul däl, hejabyň-da kabul däl, sakgalyň-da kabul däl, selläň-de kabul däl. Hiç beren nesihatyň-da kabul däl. Hiç bir zadyň kabul däl musulman dogan. Ady musulman, Kuran näme diýýär özi? Dogry musulman bolmaly. Ýüregiň arassa bolsun diýip hak iýseň, ýürek arassa bolsun diýip aýallygyň hakyny iýseň, eneň hakyny iýseň, doganyň hakyny iýseň, hiç bir namazyndan, hiç zadyndan peýda ýok. Kimiň aýdýan gepi? Sadaja Allah Taala Kuranda aýtdy. Aýat dawazde, sizde, çardeý sure Nisa barda oky. Allah Taala şo tada bir mirasyň hakynda zulm etýänler hakynda Fe inne lehu nara jehennem şu ebedi jehennem diýipdir şu adama. Haliden fiha. Hemişeki jehennemde boljak diýipdir musulman dogan. Otam şu taýdan şu düşüm fikri üýtgedipdirler bizde. E näme hem sen şu gün bi namazy ba, bet hijabi ba, bi hijabi ba. Gijäň bir wagtyna pasur, warak, aňra bihut wagt geçirmeklik ba. Bihut filmleň başynda oturyp da barahym şu suratynda zindigi geçirmeklik ba we şu suratynda ölmeklik ba. Adam musulman ýüregiň arassa bolsun. Allah Teala Kuranda şuň hakynda näme diýýär? Şolar jähennemi diýip aýdypdyr. Fi jennatin yetesâelûn. Ähli jennet jennetiň içinde jähennemilerden soraýarlar, arda perde bar diýýär. Mâ selekekum fî sakar. Ähli jennet jähennemiler soraýarlar, näme sizi jähenneme saldy? Näme siz jähennemi bolduňyz? Kalu aýtýarlar, Lem neku minel musallin. Namaz okymýardyk. Ady musulman. Namaz okymýar. Bir adam binamaz geçse, setdirse şu dünýeden kafir geçýär şu. Hiç oňa ýarym bile şek ýok musulman dogan. Emma bu günki musulman özüni özüne alar. Ýüregiň arassa bolsun, namaz okyman gezip ýa Kuran näme diýip seň hakynda? Fi jennatin yetesâelûne anil mujrimin mâ selekakum fi sakar kalu aýtdylar jähennemiler lem neku minel musallin biz namaz okymýardyk we lem neku nut'imul miskin garyp gasar gözlemeýärdik. Wagty sen üşür zekat bermeýärsiň. Sen Garunyň hokmunda-da, seň adyň musulman, Garun meger näme ýer çekipdir? Ola Musa aleyhisselam dogan oglany, meger sen şoňa kafirmika diýersiňmi? Ola şo Musa aleyhisselam dogan oglany, hafyzy Towratmyşdyk, emma ahyrda biiman gidipdir, näme derekli? Öňçä musulman şol, zekadyny bermedigi derekli. Senem şu gün baýaga iliň arasynda gezip ýärsiň, her suratda sen üşrüň bermeýärsiň, zekadyňy bermeýärsiň, garybyň hakyny bermeýärsiň, malyňa goşup-da barahym şu form aýlanyp gezip ýärsiň, Allah bilen kasam saňa jennet ýok. Sen özüňi aldama. Allah Teala şu Kuranda inne Karuna kana min kawmi Musa febaga aleyhim şu Karunyň dastanyny Allah şu ady musulman gorkumyza şem getiripdir şu. Kafirleň gürrüň däl o. Ha, näme şimdi? Näme cehenneme bolduň? Näme? Welem nekul welem nekun nut'imul miskin. Garyp gasar gözlemýärdik. We kunna nahudu ma'al haidin. Bihude gizendigi waragyň başynda, pasuryň başynda, şetrenjiň başynda, falanyň başynda Ýene bir zadyň başynda bihud ne namaz bilen işimiz bar, ne araza bilen işimiz bar, ne bir zat bilen işimiz bar, ne namaz jamat bilen işimiz bar, hemin tory. Ondan soňra näme? Ondan soňra kunna nahudu ma'al haidin we kunna nukezzibu bi ýewmiddin kyýamat. Aý o dünýä gidip gelen barmy? Baryp gelen barmy diýipdi, biz inkar etdik diýýär. Hatta atanel ýakyn, biz şu form ýaşap ýadyk, ta ki bize ölüm geldi. Eger şu günäle bilen ölünse, bi namazy bilen ölünse, saňa diýsem barahym, bi üşürlik bilen ölünse, bi zekaty bilen ölünse, şu form namaz, namaz jemaat gözlemän, waragyň başynda, pasuryň başynda, şoňa meňzeş halafy yslam jeleslerde oturypdy barahym geçilse, şu suratynda o dünýä masgara tutup, o dünýä gidip gelen bady ölünse, gat'an şul adamlar musulman dogan şular iman gitýärler. Ohamyz bize özüni aldapdyr ýüregiň dogry bolsun. Näme ýüregiň dogry bolsun seňi? O aýat sede çehel sureýe Nisan bar doky. Allah Taala näme diýýär? Gürrüň näme üstüne? Uça bir aýdyp düşündireýin. Gürrüň şuň üstüne. Sen bir jelesä barýaň. Bir toýa çagyrypdyrlar. Bir üýşmeleňe çagyrypdyrlar. Hawa. Otam barypdyrsyň jelesi, jelesi islami diýip barypdyrsyň, çagyrypdyrlar, sen barypdyrsyň. Birden-de o dutar aýtdyrman durýarlar. Gyjak aýtdyrman durýarlar. Akordon, jaz, raks, rakgasy ýene bir zat. Allah Tagala ştada hokm edipdir. Bir wagtda şu jelesä barasaň, şeýle bir zat boldumy? Turda gaýt şu tada diýipdir. Eger turup gaýtmasaň, siz-de eýni şola ýalak diýipdir. Ondan soň Allah hokm edipdir, munafyk siz diýipdir. Ondan soň hokm edipdir, hemişeki jähennemde siz diýipdir musulmanlar. Bu hukm musulman özüne rahatça Hem taýa toý tutýar, dogan-gardaş toý tutýar, ýene bir zat toý tutýar. O habar berilýär dört aý öňçe. Hawa nirde? Magtymgulyň gubyrçylygynda, gubyrçylyk hawada. Magtymgulyň gubyrçylygynda o ta dutar aýtdyrmaly. Oňa o näçe wagtdan amadegi görüp, karar goýup, bir zat edip, Äkerdun jaz bar, falan bar diýip, dutar aýtdyryljak diýip, palanyň toýunda diýip, ýene bir zat diýip, öwden-öwden bernama goýup gitmän gürrüň-dä. Aýaty Kurany oňsana ony aýdanak musulman dogan. Aýaty Kuran şuny aýtýar, bir wagtda nagahany bir jeletä baryp dursuň. Şu nagahany baran jeletäňde şeýle bir zat bolsa, turup gaýt, turup gaýtmasaň Allah Taala sizde eýni şola ýalak we siz munafyk we siz jähennemi diýipdir musulman dogan. Aýat okyp bereýin. Wa kad nazzala aleýkum fil kitabi an iza semi'tum ayatillahi yukfaru biha we yustehza'u biha fela ta'udu ma'ahum hatta yahudu fi hadisin gayri innekum izen misluhum innallaha jami'ul munafikine vel kafirine fi cehennem fi cehenneme cemi'a we kad nezzele aleýkum fil kitab gat'an biz şu Allah öz aýtýar kelamymyzda öz Kuranymyzda biz hokm etdik nämeni ýa Rabbi En iza semi'tum nagahan bir wagtda eşitseňiz aýatillahi yukferu biha Allanyň hökümlerini kufr etýärler, inkar etýärler, masgara etýärler, Allah bilen pygamberiň aýdanyna tersi jilese gurýarlar. Fela taq'udu ma'ahum eý ady musulmanlar ýüregim arassa diýip sen şu jelesede şolar bilen bile oturyşma, otursaň näme bolar? Innekum izen misluhum sizde eýni şolar ýalak diýipdir Allah Taala. Eýni siz şolar ýaly günäde şony guran adam, düzen adam, arak içdiren adam, dutar getiren adam, gyjak saz getiren adam, aýdym-saz aýtdyran adam, eker-dunjal gurduran adam, dutar-gitar gurduran adam, tirýek ýene bir zat paýlan adam, siz eýni şolar ýaly hiç parhyňyz ýok diýipdir Allah Taala. Soňra näme diýýär Allah Taala? Innallaha jami'in wal kafirin bişek Allah Taala munafyklary, kafirleri hemmesini bilelikde jähenneme saljak diýipdir. Kim aýtýar? Allah aýdypdyr. Ama Allah onuň aýdan kep däl. Men sen Kurandan habarymyz ýok musulman dogan. Sahaba tefsiri kabul inäli kem öňümde musulman. Sahaba tefsiri kabul näme diýýär? Bir ady musulman şeýle bir jelesä barsa, welew ki ýüreginde zat ýok bolsa, şo munafyk şo diýipdir musulman dogan. Şu ýüregiň arasynda bolsun diýmeklik bilen Biz özümiz özümiz Allahly musulman dogan. Enäň göwnüne degýär, ataň göwnüne degýär, ýene bir zadyň göwnüne degýär. O musulmanyň göwnüne degmeklik Käbäni ýykmadan göňde. Otam şu zatlar bilen Allahny razy etmeklik musulman dogan mahal zat. Otam şu taýda näme diýdi? Geçenlerden geçeýin musulman dogan. Her kim her ýalňyşypdyr, bilmän edipdir. Ol okan zulmy-da meni Nowy ahun sen hakynda edipdir, ki men şu zatlar saňa aýtmapdyryn, eşitdirmäpdirin, ýetirmäpdirin. Musulman dogan, geçenlerden geçeýli, Allah Taala mähriban, hemme tobalarymyz bar ahym, kabul eder eger yhlas bilen bolsak, ýöne mundan beýläk zendigimizi ýüregiň arassa bolsun. Ýürek arassa bolmalygyna gürrüň ýok. Ýöne amal arassa bolmaly musulman dogan. Al hem ýürek arassa bolmaly we hem amal arassa bolmaly. Ýüregiň arassalygyna näme delil? Amalyň arassalygy delil musulman dogan. Pygamber Hudaý sam özi aýdypdyr şu hadysynda, Innallaha la ýanzuru ila suwarikum we amwalikum. Allah siziň daşyňyzy gözlänok diýipdir. Akmy, garamy, gökmi? Malyňyzy-da gözlänok diýipdir. Baýmy, garypmy, näforum. Welakin ýanzuru ila kulubikum, ýüregiňi gözleýär diýipdir. Arassamy, arassa dälmi, näme diýdigi? Ýüregiň arassa bolsun diýdigi, yhlas gerek, Allah razy bolsun diýip etmeli. We a'malikum, amalyňyzy-da gözleýär, şerigata görämi, görä dälmi diýýär. Ýa maňa sadja bolsa bir mysal uraýyn. Namazyň hakynda. Namaz, namaz jamaat. Bir namazyň aýan gürrüň geldi. Ine şu namaz jamaatyň hakynda. Namaz jamaatyň wagty ki. Namaz jamaata çagyrylyp dur. Seň bir uzr şer'iň ýok. Müşkiliň ýok, barmaly. Baranak, öýde oturyp okaýar. Musulman dogan Ibn Abbas radiyallahu anhuma dört däne kitaba kasam içip aýdypdyr. Kişdade bir aýa Kuran bar. Şu aýa Kuran ol bir adamlaryň hakynda inigli ke namaz jamaata azan çekilip durka uzursyz galýan adam hakynda diýipdir musulman. Dört däne kitaba kasam içýär. Kasam bolsun ol bir Towra, Kurany ki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme nazil boldy. Kasam bolsun ol bir Towraty ki Musa aleyhissalama nazil boldy. Kasam bolsun ol bir Injili ki Isa aleyhissalama nazil boldy. Kasam bolsun ol bir Zebury ki Dawud aleyhissalama nazil boldy. Şu aýy Kuran ol bir adamlaň hakynda inigli. Ki namaz jamaata gelen hakka diýýär. Ýagdaýy näce boljak? Ertir kyýamat muhtelif ýagdaýlary boljak. Bir mähşerde bir meýdany umumy Adam atadan ta ahyryn noktaýy gyýam hemme adamlar näçe milliard üýşügir şo da şol adamlaryň hemmesine Allah Taala dessury umumy we sejde berjek. Hemme kafirlaryň bili tagta boljak. Häki adam musulmanlar bar. Namaz jamaata garşy çagyrylanda Gelmäpdirle. Şolaň-da biri äýni kafyrlaňky ýaly tagta boljak. Şol günden gorkmaly. Hadi, Mufessir Kuran Hibrul Umme şuňa näme etýär? Kasam içip aýtýar. Aýatyny okyp bereýin. Ýewme yukşafu an saqin we yud'auna ila sujud fela yestati'un haşi'atan absaruhum terhaquhum zilla we kad kanu yud'auna ila sujudi we hum salimun. Ýewme ýukşefu an sak, ol bir güni ki kyýamat öz gaty bir kynçylygyna eltilse, we ýud'auna ile sujud, adamlaryň hemmesini seždä garşy çagyryljak, fela ýesteti'un, sežde edip biljekkäler kimler, kafyrlar, munafyklar, ol ady musulmanlar eken namaz jamaata barmaýanlar, haşi'atan absaruhum gözleri etekde gaty utançda, terhakuhum zille ýüzleri göz-gözleri Gap-gara wes-weýrançylyk. Wa kad kanu ýud'auna iles-sujud, Owal bular dünýede seždä garşy çagyrylýardy, namaz jamaata garşy çagyrylýardy. Wa hum salimun, salymdylar diýýär, gelmerdiler diýýär musulmanlar. Adam musulmançylyk, men seni aldapdyryn. Aldanypdyr. Şeýtan aldapdyr bizi. Şeýtanyň ugruna gepler bizi aldapdyr. Sen musulman ahym diýipdirler. Hawa. Bir günde jennete girjek diýipdirler. Ýalan gürrüň musulman dogan, eger dogry iman bilen gitmeseň. Hä, dogry iman bilen gitseň, inşallah bir gün günälerimiziň gabadynda biz azap göreris. Inşallah pygamberleň şefaati, şehitleň şefaati, ulamalaň şefaati, hafyzany Kuranyň şefaati bolar, jähennemden çykarys. Emma Binamaz gitmeklik, biiman gitmeklik. Şije jelisede şereket edip diýip ölmeklik, biiman gitmeklik. Mährem namährem raýat etmän, öz aýal doganyň hakyny, mirasyny iýmeklik, hä, biiman gitmeklik, günä bilen ölmeklik musulman dogan. O-da şu suratynda ki günä bilen ýaşap ölmeklik. Günä etmeýän adam ýok, her kim günä etýär. Emma günä bilen ýaşamaly däl musulman dogan. Pygamberimiz näme diýýär? Kullu ummati muafin. Illa meň meň ummatymyň hemmesini Allah maaf etse-de amaly diýipdir. Illel mujahirin, meger aşgär günä etýärler. Aşgär bihejap, aşgär bethejap, aşgara tygaşyk kesipýär, aşgara tireçek kesipýär, aşgara argyç kesipýär, aşgara arak paýlak kesipýär, aşgara sakgal syryk kesipýär, aşgara şerigata ters bolup kesipýär musulman dogan, aşgär onuň-munuň mal hakyny kesipýär. Bulary Allah Taala maaf etjekkä musulman dogan. Onsoň şo taýdan inşallah Taala hemmejigimiz bilelikde Allaha garşy öwrüleýli. Şerigata görä öwrüleýli. Şunuň bereketine dünýe ahyretimiz abat bolar. Allahdan gorkaýly. Allahdan düýnüňin näçe gün boldy ýalançy bolmaýyn. Bir Hudaýyň bendesi bir habar aýtdy-da maňa. Näme diýýär bilýäňmi? Bir dost oglanym bardy diýýär. Täheçjüt gözar. Beter gözi ýaşly, sen el dogaly, beter bir ykjam. Hemişe-de mesjitde diýýär. Bir iş edipdir, Allah towfygyny alypdyr. Allah Taala näme diýýär? Wa in uttum udna. Eger siz öwürseňiz, biz-de öwrüleris diýipdir Allah Taala. Bir bazar mahyfuruşana bardym diýip aýtýar diýýän. Dosty gürrüň beripdir. Şo täçjüt okaýan dost oglany, gözi ýaşly dost oglany. Bazar mahyfuruşana bardym. Onsoň içerik girjek görende bir gawy kebabyň ysy geldi diýip. Kebabyň ysy geldi. Onsoň içeriň gözledim, görsem kebap, balyk ulakan bekje tirana bişirip otyrlar. Lap kebap edip otyrlar. We gapdalynda-da arak, şerap-da bar. Onsoň maňa gel agaý falany diýdiler diýýär. Içimden bir zat gitme diýip diýýär. Emma şu diýen nefsime birilmän diýip gitdim diýýär. We bardym diýýär, aragyny içen zady ýok. Fakat şu ýerde oturypdyr. Aragyny içen zady ýok. Fakat şu ýerde oturypdyr. We näme etdir? Birçe logma iýdim diýýär. Şu birçe logma göz ýaş gitdi diýip aýtýar diýýär. El doga da gitdi, teheccüd de gitdi, hemme zat gitdi diýip aýtýar. Bir dereden gargan Gaty gorkmaly tutamasyn. Bir zerreden ýalkan, ençe sogaby işlemeli, to etmeli, belkim Allah şundan bagyşlasyn. Inşallah Taala indi indiki jelese gürrüňe baraýly. Indiki jelese gürrüň mowzugy näme aslynda musulman dogan? Mowzu şuň üstüne ki biziň öz aramyzda bir galat fikri bar. Onda näme? Özüň gowasaň bolar, halk bilen işiň bolmaz. Biz bir göreýli, Kuran şuň hakynda näme diýipdir musulman dogan. Aýa biziň şu tefekkurymyz ki özüň gowasaň bolýar, halk bilen işiň bolmasynlyk, aýa şu Allanyň razyçylygy barmy şunda? Ýa ýok, şu düşünmede musulman dogan biziň ýalňyşmy? Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.